Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşun anlaýar. Bu hepde Azatlygyň web-saýtyny iň köp okulanylaryň başyny Istanbulda Türkmenistanly bir denany Abdullah Kakty diýen atlan çap edilen habar çekýär. Hökümetçi saýt Azatlykda çykan habarlar agdamazdan harby gullugy ýa-da tüýşürmek hukuky barada makala çap etdi. Berdimuhammedow 12 ýyllyk bilimiň kämilleşdirilen okuw mailnamasyny makulladyk. Türkmenistanlylara Taturovkanyň ölüm howpy duýduruldy. Dünýäde iň haýal internetli Türkmenistanyny yerli IT kompaniýalary kiber howpsuzlygy maslahat edýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem Istanbulda Türkmenistanly bir denany Abdullah Kakanyň baradaky gepleşik çekýär. Türkmenistanyň sement gytçylygynyň fonuna Eýrandan import edilen sement peýda boldy. Raýatlar işsizlikden kösenýän mahalyny işe ýerleşdirjek diýen hilegarlar peýda bolýar. Hökümetçi saýt garaşsyz neşirlerde çykan habarlar agdaman harby gullugy ýa-da tüýşürmek hukuky barada makala çap etdi diýen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 23-nji hepde atly sergiyimiz gelýär. Moskwada magtumulyny ýatladylar. Tutsak edilen Rus derňewçi jurnalisti suwda getirildi. Polisiýa Moskwada ýüzläp protestçini tutsak etdi. Türkmenator Berdimuhammedow ýene harby kuýuplaryny görkezdi diýen atlan çap edilen wideolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Türkmenistanlylaryň güýçlenýän köpçülikleýin migrasiýasyny nähil azaldyp bolar diýen sorag esasynda çap edilen forum çekýär. Nurmuhammed Ganaw Türkmenistan çörek gytçylygyndan çykmak üçin Hytaýyň owhozal tejribelerini ulanmaly. Bu ýurtda näme üçin esker adam ornuny goýulmaýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz, makalarymyz, okuzy hatlary hem dinleýijilerimizde, okuzylarymyzda reaksiýa döretdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň ozgoýan temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi ýazmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanlylaryň köpçülikleýin migrasiýasy baradaky meselelere bagyşlanan söhbetdeşlik bilen dowam etdirýär. Türkmenistandan syzyp çykan resmi maglumatlaryň görkezmegine görä, soňky 10 ýylda ýurtdan 2 milliony golay türkmen raýaty daşary ýurtlara çykyp şol ýerlerde işlemäge galdy. Yerli synçylaryň we azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan türkmen migrantlarynyň köpüsiniň tasdiklemegine görä, güýçlenen köpçülikleýin migrasiýanyň esas sebäbi ýurtdaky işsizlik. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça ýürüýte forum açyp Türkmenistanlylaryň köpçülikleýin migrasiýasyny kanun esasy, adamlaryň işlän ýerine gitmek we gelmek hukuklaryny sylamak bilen nähil azaldyp boljagy barada okuzylara sorag bilen ýerlendi. Bu foruma gatnaşanlar Türkmenistanyny migrasiýany azaltmak boýunça öz pikirlerini ýazypdyrlar. Mysal üçin Seljuk atly okujymyz şeýleýär. Birinci bilen köpçülikleýin ýurdu terk etmegiň düýp sebäbi ýurt gaty ýa-da galýar we gitgide medeniýetden uzaklaşyp adamlara bolan ynam ýetýär. Birinci sebäp döwlet sistemasyna mesele uly. Ikinji sebäp korrupsiýa başga ýurtlara garanyna gaty ýokardy. Üçüncü daşary ýurtlar hyzmat sektoruny adamlara nähil hyzmat edip bolar diýilýän ýagdaýda gezip ýörkä bizde häzirem adamlary nädip edip bolarka diýilýän döwür dowam edýär diýip Seljuk edýär. Asy atly okujymyz bolsa şeýle tesir galyrypdyr. Ýurdu terk etmegiň sebäbini kim adamlar bilýär? Aýtmaga gerek ýok. Işsizlik, parakorluk, korrupsiýa, erkin azatlyk düýünden ýok. Dürli çäklendirmeler, aýlyklar hiç bir zada ýetenok, azyk gytçylygy, ýyly köp, hökümet halk üçin şert döretmeýär. Gaýtam tersini günden-güne gasyp çykardy diýip asy atly okujymyz tesir galyrypdyr. Başga bir okujymyz bolsa demokratiýa gerek diýär. Bu tesiri okamagy kärdeşim Sehradan haýyş edýärin.
Okuyjymyz öz tesviriniň başynda tesvirlere seretdirmelin her kim gowy zatlary ýazypdyr. Biri nähil çäreleri görmegi ýazypdyr, beýleki halka ynam bermegi ýazypdyr. Bu zatlar gowy, ýöne esasy zat demokratiýa gelmeli ýurda. Mejlisdäki her deputat erkin ýagdaýda öz pikir garaşyny çekinmän aýdyp bilmeli. Telewiziýa erkin bolmaly, köp partiýalyk bolmaly. Hemme ýurtlarda bolşaly hökümete garşy pikirli adamlarym bolmaly. Garşylyk bolmasa ösüş nädip bolsun. Galan reformalar öz-özünden emele gelip düzelip gider diýip okuyjymyz ýazypdyr. Şeýle dol biziň ýurdumyzda hökümetem halkam bir adama hyzmat edýär. Ol bir adamam öz nebereleri, ýaranlary bilen ýurdun ganyny sorýar. Has köpräk wezipede galmak üçin hem şeýtmese bolmaýar. Şonuň üçin hem Türkmenistanda erkin telewiziýa ýok. Internet pestidlikde we gymmat berilýär. Mensede boljak hakykaty aýdaýyn. Meselem haýsam bolsa bir welaýatda gaz sebäpli ýa-da tebii betbagçylyk sebäpli ölüm ýitimli habar bolsun. Edil şol wagt telewizora açsaň hökman aýdym gidip durandyr, tans gidip durandyr. Birinde de zat görmersiň. Araky silýelende de şeýle bolmadymy? Men pikirimçe adamlarym, hökümetdäki işleýänlerim özlerim ýadadylar bu spektakly oynamakdan. Ýöne gorkoklar, gorkýarlar. Her kim watan üçin janyny bermäge taýýar däl. Sen düzedäý diýip ýa-ha daşary ýurda gidenini ýa-da sesini çykarmanjyk gezip ýörenini kim gören oklar. Ýöne men ynanýan halkyň arasynda da hökman watan ogly gerçeklerim bardyr. Gerek bolsa watan üçin janyny bermäge taýýar. Biz watany ilki bilen içimizdäki parazit, gan emici organ we düşmanlardan halas etmeli. Ve selam diýip okuyjymyz öz tesvirini jemläpdir. Azatlygyň Türkmenistanyň köpçüliklerin migrasiýasyny azaltmak goýunça pikir soraw açan forumuny ulur tesvir ýazan okujymyzyň belliklerini bolsa, kärdeşim Maksat Ataýew okap berýär. Migrasiýany azaltmak üçin ykdysady çärelerden daşary syýasy hukuk işleri hakyny aýtsak, onu aşagdakylar gerek diýip okuyjy belleýär. Birinciden, raýatlaryň erkin halkary hukugyna laýyk gelýän görnüşine barıp gelmek hukugyny iş ýüzüne goramak we şol hukugyň ýerine ýetirilişini gazanmak. Ikinciden, 1999-njy ýyldan bäri ýöredilýän üzüňelik dolu ýapyklyk berk wiza düzgüni izolasiýa siýasatyny ýatyrmak, wiza rejimini ýatyrmak we ýeňilleşdirmek bilen gydanyň içinde we Türkiýe, Kipr ýaly ýurtlar bilen zähmet migrantlaryny goramak we olaryň hukuk ýagdaýyny aýdynlaşdyrmak hakynda şertnamalar baglanşmak, aýlyklary köpetmek, işçilere kömek pullaryny bermek ýaly we beýleki çäreleri geçirmek üçin çuňur ulgamlaýyn reformalar geçirmek zerur. Islenlik wagtynda çözülmedik sosial mesele ýürügiç ykdysady çökgünligi, ykdysady çökgünligem dogry syýasy krizise çökgünligi elter. Egerde hökümet Türkmenistanyň dünýä kartasynyň ýok bolup gitmegini islemese, onu özüniň alyp barýan hyýaly bagtyýarlyklar syýasatyny besetdirmeli we ykdysady syýasy reformalary geçirip başlamaly. Migrantlar we olaryň maşgala agdalarynyň hak hukuklaryny gorar ýaly ýörüýte komitet töredip ýygyderli migrantlar bilen iş alyp barmak, ýagdaýy açaçan monitor etmek. Meniň pikirimçe şu aýdylanlar ýerine ýetirilmese ýurtdan gaçyp gidýän halkyň sany diňe köpeler diýip okuyjy belledi. Hormatly dinleýijiler, siz azatlygyň açan forumuna gelen tesvirleriň käýüri bilen tanışdyňyz. Bu söhbeti Türkmenistanyň Merkez Bankynyň ozalky başlygy, häzir Şwesiýada ýaşaýan raýat aktivisti Hudaýberdi Oraz bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdi Türkmenistanyň soňky 10 ýylda 2 milliona goly adamyň çykyp gidenligi, ýene gidýän adamlaryň, gitmek isleýän adamlaryň köpdigi aýdylýar. Şo zähmet migrasiýasy bilen baglanykda. Siziň pikiriňizçe birinji, ikinji ykdysat çökmüni aýtsaňyz, näme etmeli siziň pikiriňizçe? Hökümet näme edip biler şu konuda? Birinciden şu häzirki ýagdaý da şu Türkmenistanda agyr ýagdaý döredde, şoň üçin şu halk mejbur bolýar da şu gitmäne. O hiç hili şoňa bir objektiv sebäp ýok. Hem şu häzirki ýurtdy ýol başlygy diýenden ýa-ni siýasaty. O ikinji mesele doğrudan häzir ýagdaý agyrda. Şoň üçin egerde şu ýurt üçin, halk üçin etmese de ýöne öz rejimini saklamak üçin şu häzir Berdimuhammedow käbir işleri etse gowy bolardy da. Mysal aýdaly, şu ýurdun içinde de şu adamlar arkaýyn bir iş var ýerine gidip şöyle işlep ýaşabilýär da arkaýyn. O
hiç yani hiç hiliyen düretmeliler de. Yani siz şu ingolmanly ýurdun içinde hereket azatlygyny üpjün etmeliýek bolýanda iş bilen baglykda. Propiskany elekini ayırmak meselesini ortağa atýarsın şeýle. Her ýerde urduyan adamlar tutup barlap şolordan aýbyr şu kemsidip şu zatlar bolmaly derler. Eger hakyky şu bir ýurt bolsa da bir ikinci mesele soňça ýankydan mysal üçin adamlar arkaýyn daşyna gidebilmeli de ýurdun daşyna gidebilmeli, öz ýurduna gelebilmeli arkaýyn. Soňça adamlar şu daşynda işläp beren adamlar öz ýurduna, öz maşgalasyna ýanky islam valutada pul goýup de şu maşgalasyn şu valutany alybilmeli arkaýyn goýup valutany da. Valutada şeýlemi? Şu valutada. Onda sizin pikiriňiz şu ýurdun içini hemen daşyna hereket azatlygyny üpjün etmek, ýagny adamlaryň konstitusiýa boýunça kepillendirilen hukuklaryny üpjün etmek ýurtda migrasiýanyň azalmagyna üdül kesil täsir etjekdir sizin pikiriňizçe. Sebebi birinci var, eğer de soru olsa dedilse de mümkün. Yani biraz köpürlüğüm de şu imigrasyon yönü. Adamlar eğer de önümse de şu arkayn git polyanlığında onlar köp giden bolmaz. Soğunmasa bir salda bu yani nereden Tacikistani, Özbekistan'dan korsanız birinciden şöyle esası gelen valuta da esası gazdan, neftin ya altından da adamın daşının öz maşgalasına koyuveren pulları. İkinciden şöyle her esası yani biznes kurnayan adamlar da biznes kurnayan şu daşına gidip bir işlep şöyle 5 manat kazanıp gelenler. Şoň için eğer de şoňar bir şertler döredilse adamlar öz ýurdunda galyp arkaýyn ýanky ýurdun içinde işlerim esas berdi. Şu hökümet iyi bolmasa hiç ele bir ýanky bir alpatyn pul berekler zat ýöne bir kiçirak mümkinçilik döredilse şu mehanizmi işler. İkinci ýene de bir mesele de şu eger de adamlar şu daşyna oýveren pullary şu valutasynda alybilse de gara wazirym bolmaz. Onda sizin pikiriňizçe Türkmenistan şu adamlaryň gelmek gitmek meselesini çäklendirmek bilen öz ykdysadyetine zarar berýär, hem adamlaryny ýitirýär da şeýlemi? Şeýle bolsa onu hereket azatly üpjün edilse gidenlen gelmegi, şoň bilen birlikde daşardaky maýalaryň, olaryň gazanan maýalarynyň, kapitallarynyň, sermaýalarynyň hem ýurda gelmek mümkinçiligi bar da. Siz şonu diýmekçi bolýar. Soğunmasa hem yani dünyayı güldürüp da yani bir tapır bolar olmaz yani administratif caylar mı ateller mi şu zatlar iyi olmasa 5-6 yıllık şunu gadalan etmeli da. Inni Hudaýberdi şu käbir maglumatlary görä şu ýurdun içinde korrupsiýa esasy adamlar gaçyrýar diýen pikirler aýdylýar. Hatda bize gelip bolşan soňky maglumaty görä ýurdun goşunyna da gaty uly derejede korrupsiýa we şu ofisierler, eskerler para bermäge ýygyderli mezur edýär diýen maglumatlar gelip gowşýar. Şu korrupsiýa adamdan gaçmagyna sebäp bolýan esas zat bolup bilmezmi? Şu meselede sizin pikiriňizçe näme edip bolar? Ana kaydınımız eğer de hükümet şu bir karar çıkarıp şu mümkünçülükleri ötse de şu adamları arkayn gitmeni, arkayn gelmeni, soğunmasa şu arkayn şu pullarını almanı, arkayn çevirde bir biznes öğretmeni de hiç korrupsiya bolmuyor. Hudaýberdi şu maglumatlara görä şu ýurdun prokuraturasynda, polisiýasynda, içeri işler ministrliginde, sudyna, gümrük gurlugyna korrupsiýanyň köküreni barada maglumatlar bar. Bu bolsa adamdan gaçmagyna sebäp bolýar diýerler da. Doğru. Korrupsiya nereden gelip çıkıyor? Korrupsiya qadağançılıktan gelip çıkıyor. Ana eğer düşesen çok qadağançılığı getir. O korrupsiyada azalıyor. Hormatly dinleyijiler, Hudaýberdi Orazyň pikirlerini dinlediňiz. Bu söhbeti Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti, Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israýildaky ozalky elçisi Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýäris. Nur Muhammed aga, sizin pikiriňizçe Türkmenistanyň şu köpçülikli migrasiýanyň öňüni almak ýa-da adamlaryň ýurtda galmagyny, ýurtda eklenip bilmegini üpjün etmek üçin gysaly nämeler edip bolar, nähil mümkinçilik görýärsiňiz?
Birinci nowatda boruluksuz uruşukları kesmeli. Peyda vermeyen, yöne bir boş binalar, heykeli ol kalyan. Şoların hemmesini kesmeli, halkın sosyal ýagdaýyny düzeltmeli. Şolara bir döwlet tarapdan kömek etmeli. Ha Ýewropada meselem işsiz adamlara ýörükçi döwlet en bir minimumny ýa-ni ýaşap biler ýaly, iýje işine yeter ýaly edip kömek etýär. İş gözläp, iş tap berýär. Misal üçin aýtsak, Awstriýada siziň ýaşaýan ýurdunuzda işside iş tapýança näçe terişde berilýär, näçe pul berilýär? Ýewropaň berýän pullary Türkmenistan bilen deňeşdirer ýerler. Ýöne esasy ýa-ni bir aýa iýje işine yeter ýaly edip berýär. Misal üçin. Misal üçin her şu ýerde 800 euro töleýärler. Bir adama. Bir adama. Eýem maşgalaň bolsa, şeňe eger hele bolsa, onu her tine 800 ýerle 1250. Onun ýanky çağan bolsa eýem şo 1600 ýetýär. Şoň üçin o pul arkaýyn iýje işine, jaýyňa töler ýaly, elektriğine töler ýaly, bu zatlaryň hemmesine arkaýyn ýetýär. Dogry eken, sen dadyny edelenok, ýaşasynalenok, ýöne arkaýyn ýaşap edilşi meselem aýlykdan aýlyga çenni diýen ýaly Sowet döwrüne ýaşalýar da isleýän adamlar arkaýyn özüni üçüme döwlýär. Şonu ýaly bolýar ýördi. Şoň üçin ilki bilen şonu etmeli. Ikinji nowatda da ýanky iş ýerlerini döretmeli. Bir kiçik kerhana, orta kerhana bor. Şolar ýaly derrew kysga döwürde gurulýan obýektler. Özüm şoň gerek mallaryny Türkmenistanyň birinji nowatda özünden öňýänni. Ya bolmasa da şoň daşary ýurtdan alyp getirmeli bolsa, şo zatlarym göýüňde tutup, iň bolmanda şoň valyuta töläni gowdurşmaly daşary döwlet guruşçylara töleýän pulny. Şoň üçin halkyň alajasy netden oňa çykdyjy ýagdaý bar. Ýöne ony alajatýan Türkmenistanda ýok. Indi siziň pikiriňiz şo senagatçylar we telekeçiler birleşigini ummaty uly meswerde karadlaryň berilýänligi, mümkinçilikleriň döredilýänligi aýdylýar. Ikinji tarapdan bolsa şol berilýän terişdeleriň näçe iş orunlaryny döretmäge karşylananlygy, umman adamlara bu ýerde näme peýda bardygy barada maglumat berilmeýär. O ýerlerde adamlara, fermerleriň ýetişmegine kömek etmek mümkinçiligi barmy? Türkmenistanda ýa mümkinçilik ýokmy? Bu näme üçin adamlar oğullarını taşlap, boşap kalan oğullar vadiyede taşarı yurtlara gidiyorlar. Ol ýanky telekeçilere bermeli, görülen terişdeler, ol hakykatdan birinciden onu bir kontrol edilýän bolsa Türkmenistanda. Niýe gitdi o berilýän terişdeler? Näme döredilipdir? Kime peýda beripdir? Ol diňe ýöne ýene-de şu Berdimuhammedowyň ýakynlary, dowan garnaşlary, şu öz kerhanalar var olam. Yine de şopurlar şoňa gitdi. Şoň üçin ol owada baranok, owadaky adamlara da baranok, ýanky telekeçilere de baranok. Bir hakykatdan ýöne döwlet pulny şu kanunlaşdyryp öz peýdasyny ulanýarlar. Indi Nurhumda bu diýen zadyňy delillendirmäge suwutnama barmy? Sizde ýeterlik suwutnama barmy ýa ýöne çaklamamy? Yo, çaklama däl. Ol bize bunlar habarlar gelip dur. Ýöne görýäňizmi? O garşy halkara nimeler var, süýtler var. Şolary bir polýawol ýöne bulanma kanuny var. Ilki bilen şonu Türkmenistanyň öz içinde süýde bermeli. Şolum çıkaran kararı yanlış bolsun, dogry bolsun bir karar bir çyksa diýe, onda bir seredi bilýät, biz onuň çara görebilýät diýerler. Şoň üçin buny ýene-de Türkmenistanyň özüne baryp dirýär. Indi Nur Muhammed ağa, şo migrasiýa ýagny adaldylmasa da bir çara görülmese, ýene 5 ýyldan siziň pikiriňizçe bu migrasiýaň derejesi nähili bolar? Türkmenistanyň gidýän adamlar köpelermi ýa adalarmy siziň pikiriňizçe? Bu ýerde nähili prognozlaryňyz bar? Şu içine gitse Türkmenistanyň migrasiýa hiç wagt adalmaz. Näme üçin diýseniz, ol adam aşygy ölmäne mejbur bolup galaýmasa, ol özü bir çara görmeli. Näme üçin diýsem, o adamlaryň alajasyny etýän ýok. Şoň üçin çara görmek üçin diňe ýurt daşyna çykyp, ýanky başga ýurtlarda kul bolup işläp özüne gazanmak mejbur bolýarlar. Her şeyde öz halkyny horlayan ýolbaşçylar, şunço nenen arkaýyn ýatyp bilýärler. Şo zatlary bilip görüp, şonu ýaly migrasiýaň bardygyny bilip,
arkayn yatıp arkayn iyice içeni içi bilýärler. Indi Nur Muhammed ağa, Türkmen hökümetiniň tasdiklemegine görä Türkmenistanyň ýaşaýyş derejesi ýyl-ýyldan ýokarlanýar, aýlyk ýokarlanýar, aýlyk galdyrylýar, aýlyklaryň möçberi. Şoň bilen birlikde de şo ýaşaýyş derejesi ýokarlanyny diýip odal berilýän ýeňillikler ýatyrly adamlar ýa has köp zat isläp gidýärlermi daşary ýurtlar. Şeýle bir zadyň hem bolmagy mümkinmi? Yok, ol yankı öňkü berilýän ýeňillikler ýatyrlany o da bir sebäp migrasiýa. Näme üçin diýseniz, bir topar şo işsiz adamlar yankı elektrik, gaz ulanyp, su, duz, şo zatlar bilen näme de bolsa ýerine, mellegine ýa ýene de başga bir ýerlerde boşmoça bir peyzaj da ol. Inni o da kesilenden soň şo öňküje günlerem ýok şol adamlaryň. Şoň üçin olar mejbur bolýar migrasiýa. Yankı aylık günlük köpelýär. Aylyk günlük köpelýän yankı gullukçulary. Gullukçularyň ol näme umumy halkyň alsam. O hemmesi gullukçu däl ahirin. O bolarda ýaşaýan adamlar. Olar diňe şo ýerden gazanmasa başga nerden gazansyn? Ya şäherdäkileriň hem bir topary yankı guruşykda işleýän bolaýmasa ýa ýene şoňa meňdeşdatlar. Ne görýärmi o budan şähere gelmäne de gadagan etýärler, şähere gelip işlerýärler. Ondan o halk nereye gitsin? Diňe yurttaşyna gider. Hormatly dinleyijiler, eýsem Türkmenistanyny güýçlenýän gaýdylýan köpçülikliň migrasiýany azaltmak goýunça sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýarys. Onu taýýarlan we Pragadaky studiodan alyp baran Ýogşan Nurwan. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.